Salam gaderly vatandaşlar, salam mehribany illeşler, salam Tuğçe, Oğmuya deylen, can sağlık, Salam aleyküm, salam. salam. Bugün teňle bir gepleşik edeliydik, elimizde ýen wagty. Ne bu bolup geçen wagtlary özüňem görýänsiň. Ol näçe ýyllap ýanky Rossiýanyň neme Rossiýa bilen arasyny saglap gidip gelip gatnaşyk edip bir-birlerine orden takyp taçakly sarmykly gatnaşdylar, dostlar, doganlar, garnaşdylar. Innem neme dron yerine postunu täzeliýär. Uzaklaşıp başladı. Gurbanyly hawa o postunu çykaryp beýleki Türkiýanyň postunu giýýänni. Ine dünkü nemede de barypdyr birleşik men Türk birleşigine goşuljak. Ine hakykat zaty bolýanny. Gülkünçe bar, gülküýem tutýa başlaň watandaşlar. Öň yalanjykdan agda bolup durmuk ha. Inni çyndan agda bolar ýaly. Bu näme düşünýän sen? Näme bolup geçýär? Trajikomik değil mi? Başta şunu aydın. Neme? Başta yadınızda bolsa şu Turan Birliği kurulup başlayan vakti Türkmenistan bilen Tacikistan mı diyen ikisi gözlemci boldu. Grada garap duran diyeler gözlemci boldu. Nem için girmedi şu vakti? İndi girmeye başladı. Mhm. Bunun sebebi men şu hazırına Putin'in indi nemet başlayanı savaşı kaybetip başlayanın nemesi bu. Mhm. Arabas jygyllap başlady. Son ayakının son sesleri gelip başladı diyorlar. Aynen şunu yalı mı? Mhm. Şunun için indi Erdoğan'a yanaşıp başladı. Benim düşüncem şu. Olmasa ne için başta girmeden ve Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan hemen toplandı. Turan Birliği'ne. Bu yoktu. Türkmenistan'ınki yoktu. İndi bolsa geldi. Koşulayan da. Onda hem geldi. Prezident gelmedi. En kızıklı yerem, gülkünç yerem bu. Kız prezidentimiz yok. Adı var prezidentimiz ama özü yok. Ne biçim? Bu hava. Bu bunyalı şu gep nemeler diyorlar prezidentler toplanıyorlar ya şunda nemenin ağzısı Adem kurusu şunu. Halk maslahatının başlığının neme işi var? Dahilli ýeri ýok. Ama prezidentler toplandı, doğru mu? Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye. Ama prezidentler toplanan yerde halk maslahatının başlığının ne işi var? Prezident gelmeli. Ne için prezident gelmeye? Nerede bizlerin prezidentimiz halk saylayan bolsa? Bu prezident nerede? Yani sayılan prezidentiniz. Hı. Mhm. El çarpı. Nerede? Sen sayladınız ha. Köp bir cevap versiler kanın. Bizler halk saylaptı bunu. Bizler emine sorotmuz. Bizlerin prezidentimiz nerede? Nerede? Nemçi ortaya çıkan yok. Nemçi şunu yalsa vişenyalara giden yok. Nerede bu adam? Kağıdını kalamını yitirip neme maskara olup yere baran yerine. Kaka sen gideysene bu sapar diyenler de. Bu значит ne demek? Bu işini bitirip ya işini yerine getirip bilmeye bu adam. 100%. Yerine getirip bilmeyen adama ne için bizler hak hukukumuzu bizlerin yani buna mı inanıyoruz bizlerin geleceğimizi, çağlarımızın geleceğini, bizlerin geleceğimizi, bizlerin ıkbalımızı bu adama mı inanmalı? İşini bitirip bilmeyen prezidente mi inanmalı ıkbalımızı? Nerede bu adam ortaya çıksın bu adam var bolsa eğer. Doğru. Onun sözüne de o yerde yankı Erdoğan'ı Recep Tayyip Erdoğan'ı diye neme etmeli. Parakatçılık neme orderini vermeli diye. Ya Nobel E, premia, Nobel premia ödülü diye. Parakatçılığı için Nobel premie vermeli diye. Nemenin parakatçılığı? Senin özünün yurtunda yok parakatçılık deyip aydiyalar da ama özünün yurtunda yok. Adamlar kaçıp gidiyor. Adam kalan yok. Öz yurtunda ilat kalan yok.
Sen nämenin parahatçylygyna, parahatçylyk Nobelski order berjek bolýar. Şu Fred diýen bolyn bana. Nime de? Bu Kurban olayın neme tokum tiýji ne oğlu ne özü daş yurtlara çykyp görmedigi men diýe. Şo gowukda galypdyrlar, bir-birini yallaklap, bir-birini öwüp arşa çykaryp ol türkmen başy wagta onuň elinden öpüp, Öpüp. onu gül berip, onuň oňa neme türkmen başy diýip at takyp, gara el çarpyp, şey diýip yallaklap gezdi. Inni Putin daýysynyň atı pillahana yetip var ya, yetti diyen yalı yetti minni. Ne Gitti. gördü baktı ya o. Onun pillahana yetti atı. Ne gördü baktı ondan direkt yok. Drone yerine adam 180 gradus uğurlup bilyada, beyliliğine uğurlup bilyada. Onu hem Türk kanalları değil de Türkmenlerin ama Türkler gepleýär. Nem üçindir bilmeýän bir iki sany kanaly bar şuňal. Türkmen portal ýene bilmem bir kanal bar. Türkmen widuşçylar geplep şu Türkmenistany temsil edýärler. Şular durmadan her ýerde paylaşýarlar YouTube'da. Türkmenistanyň meclis başkany Gurbanguly Berdimuhamedov diýip näme diýär? Gülesmem gelýär buların haýdyşyna. Gurbanguly Berdimuhamedov diýene Erdoğan Türkiýanyň prezidenti bilen gelip görüşdi. Ana orderi berdi dep hemmere bu näme edip duranlarda. Bu nämenin alamaty? Näme işi bar ýani prezident bolmaýan gelip prezident gelmen meclis başkany gelip gunýaly premiýalar berip ben düşünüp bilemiyorum bu zatlara. Eyle ki devletin prezidentlerim bar yere vakı oturlar şeydi utancından. Beyle de bir yalakılık var mı? Gözü görtüle yalakılığa otura. Bir topar adamların önünü. Beyle de bir yalakılık var mı? Şundan birinci de koşulya şon yığınakları. Şu Türk Birliği'nin bu yığınaklarına. Yöne ne için neme beýleki döwletlerin prezidentleri aýdyp biler, şolar ýalap münasip bolsa, Nobelski premiýa münasip bolsa, şolaň birden biri hüdürler-de munyň. Olar gatnaşyp ýöre şoňal Türk Birligi ýygnaklaryna. Owa. Ona ama gelip birden o Nobelski premiýa bermelmişin. Geçen Jahillikde bir topar adam öldü. Jahillik sebäbi. Sebäbi näme üçin? Korrupsiýa. Korrupsiýa bar ýerine de ýankyýal jaýlary gurulýar. Ýarty pulny guran alýar, ýarty pulny gidýär näme berýär. owa. Şol aýlanyp duranlar, şu korrupsiýa aýlanyp dur, ýokardan aşakdan ýokary şey dip. Adam ölmez, dogry guran bolsalar, şu seismik zona laýyklykda gurulan bolsa, beýdip adam ölmez onça müňläp. Dogrymy? Näme o Nobelski premiýa bermeli? 50 miňe aşdy az öyle çary halýan bar aşak öýlerin aşagyndan adamlar ölüsini tap otuplak halýaçarlar. Şeyledir, doğrudur. Doğrudur. Уже непознаваемый yani tanalmayan hale gelipdiler. Şunun için hem analiz kroy näme kan alıp zat edip karındaşlarından şunyalı edip adamlar tan oturtdular. Yan bir aydanım kän geçti. Bir ay geçti. Bir ay 15 gün boldu. Böyle mesela yani adamlar şeyle nime olyan ekenler. Durnuksuz bir moňa Türkmençe mezhepsiz diýil ýa-da mezhep ýok. Senin arkadagyň görüşde ýeňillimi? Ýeňilli onu taşlap eýýem beýlek öwürlüp Türkiýe var ya. Ene mezhepsiz. Sen öz ýurduň halkyna oňur sen. Geçen halı yakınlarda Putin ayağını aşağında dolaşıp yürüyendi, çolaşıp nemedip. Oğluyam, özüyem, indi bolsa. O bir-birlerini karşılaşıp neme saçaklı nemeli duuzly saçakly karşılap bir-birini orden takıp äbede jübediler kuna mene o ıglan edildi oyun gitti beýle. Men inni hakykatda boljak diýe Türk birligine. Ne? Vatandaşlar şeylere, vakalara. Başka aýtjak goýjak zadyň barmy soragyň ýene? Başta şu bugün
Bütün gün YouTube'larda nemeni gördüm de öyle çağırıyor. Hiç düşünüp olamıyor, düşünebilem yok. Putin'in apar topar Mariupol mu? Neresi bu şehir? Mariupol. Ukrayna. Ya. Mariupol. Ha, şuraya gitmesi sonra neme dediler? Dvaynik'i. Hem YouTube'larda bütün gün şunu analiz ettim de nemesi. Dvaynik'e gitti de. Даже Dvaynik'e hemen Straynik de gülediler. Neme de? Hakkında bir Nemçin aydiyalar dvaynik dip sebebi bunkerda bu çıkman oturuyordu. Ondan kim gelse de yani ekspertler aydiyadı. Kim gelse de önünün analizlerini tavşırıp girecek adam. Kan tavşırmalı, ondan bundan geçmeli, hem barlardan geçip o keseli yok, bu keseli yok deyip ondan sonra priyomuna koyuver yani kendi. Yani gelin adam kim gelse de bilyen ne açı metre anırsın oturuyor. Bir 20 metre stol, uzun stolun aňyr başynda gelen adam oturýar, bäri başynda da şol oturýar. Daja içine girýän reportörler, ýani suraty çekýän, video çekýän reportörler hemmeden 10 metre aňyrda durýarlar. Ýöne surat alanlaryna diýe goýlaşdyryp, ýakynlaşdyryp alýarmyşlar. Ýete arasy daşda. Ana şoň üçin daja şu reportörler için analiz tapşyryp bolsan girmelmiş, bunkere girenne. Ina ola birinciden şolar ýaly özüniň bir atravid etmedi ýaly özüni zäherlenmedi ýaly özüniň gorok nime diýdi? Daşdöwrüni goraýady. Bunu adam şeýle nime bolmaly? Edýän işleriniň hiç bir hada kanuna laýyk gelmeýänligi sebäpli öz edýän işiniň haramçylykdygy sebäpli gorkup çoň şeýdem ahranatyny güýçlendirýär. Islenlik prezident şoň ýaly. Synak görseňiz, islenlik prezident Daşdöwrüniň ahranaty näçe güýçli bolsa, значит, edýän pyssypjylyklary ondan hem güýçli. Ine şol sebäpli ahrana köp bolýar Daşdöwrüne. Ine Putiniň hem şoň ýaly. Edýän işleriniň pyssypjylyklarynyň hemmesiniň näde durdygyny bilýär. Edýän işleriniň haramçylykdygyny bilýär. Şoň üçin hem ahranaty güýçli. Onun bu Mariupol'a näde barýar adamlar bilen şeýdip elleşip salamlaşýar, şo taýda adamlar bilen. Diýmek gorkup biler eger Putin hakyky özü bolsa 20 metr 30 metr uzaklykda adamlar bilen oturýan adam gelip bugün kun elleşip salamlaşýar bütün neme bilen. Ol oturan maşyn sürüp barýar, kapitalyna da ol adam arasy näme? Yarım metr arasy. İki tane adamın arasy yarım metr. Maşynyň içinde. Ýdynda da reportörler otýar. Maşynyň ýdynda. Olardan gorkan okmy? Men de herläýmesinler diýip. Elbetde o da herläp bilerler. Ýöne diýmek Putiniň özü däl bolmaly. Soňam näme öyle çağırıyor bir gören nemem Mariupol'da ama Mariupol şu anda bombalanıp hem yer yıkılıp dökülüp yatan yer. Ama o giden yeri bir plaşatka, детский plaşatka, oňarlan öýler, täze. Hawa. Tamam nähile o arkaýynyň yanında hiç aýdynçylygyňyz ýaly bir nämesi ýok, güven Ahrana. ahranasy ýok, zady ýok, arkaýyn gezip ýören. Hiç inandırıcı değil. Edir şol tak adamlar bilen baran gürleşip durka bir ses estildi ayal maşalan sesi. Bu zatlar pakazuha hakyky dälip gyýrýardy. Yalan bu zatlar hakyky zat dälip o daşda gurunak adamlar hem eýlak gözlerini ileňçilik edip şol ayal gözleýärler. Ýerden çykdy sesi diýip. Teatr. Teatr, hawa. Ana şoň ýaly bolup geçýän zatlara. Soňam şu bir gün boldu karşıda değil mi şu nemeden Amerika'dan zat geldi Birleşik Ülkelerden. Sucit ettiler. Putin sucit ettikten sonra şu bir günden sonra şu 2 günden sonra şunu yalı da az Mariupol'a gitti de bunun bir nemesi var mı şunun? Onu nimede özlerçe oylanıp pikirlenip şeyler düzenler. Men gorkamak hiç zatdan 123 döwlet şol nime gol çekenne, şo şertnama. Şu 123 tane döwletiň haýysyna baranna da, üstlenligine baranna da şonu tutup gaga suwdyna ýakazdan tutup eltmeni hak bar. Borç, hak bar derle borçly sebäp gol çekdi. Indi bunun ediýän nady, bunun ediýän natlary nähili? Gagaňyzam
menin pügmede değil, beýlekingiden men pügmede değil. Maňa hiç zat täsir etmeýär. Sebäbi men Russiýanyň paçasy diýär. Onun menin korkum yok sizden niye Mariupol'a gidiyor. Ya şu ayalın aydı şu dolup doğru şu pakasuha diyen doğru çıktı şu. Ya o, o pakazu bunun bunkerden çıkıp bilmen oturan adam gaga sudu neme yankı ıglan ettim onu tutsaqlığı ıglan ettim onu Mariupol'a gidiyor. Menin korkum yok sizden ne bitçin attığı da. Yani 2 gün geçmiş şunu yalan etmesi biraz neme ben desem yani Pagasuha görkezme yani tiyatro oynayan yalı da yani adamlar plaşatkalar onarılan öyler hissat yok yalı görkezip bunu yalı etmesi действительно tiyatro oynadılar bunlar. O neme Gorka действительно Gorka'nın alamatı bu öyle çarıyor. Bu двойникini ivereni двойник bolmasa bunu yalı edip Putin'in Munyalar yürümeye hakkı yok yani. Yok yürümez o. Sizin aytışınız yani korkup o nemesi var onun. Keselden korkup alergik nemeleri var diye düşünüyorum ben. Adamlara uzaktan yani kesel yukarı zatıp sonra ahranasız yürümesem действительно показуха. Yine bir zat kardeştaydı. Üstü açılaymasın nip edilen atlan bir intak bunu ekrana hiç kim aytmadı yönümen aydayn ştaydın. Yani Putin'in G-summitleri var ya, G20 diye, 19 diye, G8 diye gidiyen yerleri var. Şol summitlerde ehli yurtların, yani devletlerin baş tutanları var yalar. Belli bir meselenin üstüne işleşme için, çözüşme için, düşünüşme için, bir karar çıkarma için gidiyorlar. Şu tayda da Putin baran yerine tuvalete girenine tuvalette çemedanlı giriyor. Yani ahranları çemedan alıp var ya, çemedanlı giriyor. Şu tuvalete meydan eden o. Şu çemedanı ediyor meydanı. Ondan sonra yeni alqa ediyorlar yani bilen. Yani bilen emek ediyorlar. Ne için? Sebebi şol meydan arkalı analiz edip şol adamın özü mü değil mi bilip oluyor. Analiz almasınlar doğru. Senin özü mü değil mi yoksa sen bokun hidini kaptalınla götürüp samolotta gidip getirip yormursun ha. Inni şol başkalarına aytmışına göre kabirlerinin şu bok hidinin analiz edip näme keselinin bardığını bilip bilerler deyip korkup götürüyor diye. Yok sen keselin erkim adam diri olsa yaş 60'dan 70'den geçse senin keseli dörep biliyor adamda. Rak kesel bolup bilir, ko beýleki kesel bolup bilir. Ol bir ayıp zat değil, ol bir gizli zat değil, ol bir hem adamda bolayacaklı atlan biri. Ondan sen utanmalam değil. O kesel ol priroda. Ol tabiatın kanunu şeyle. Yani seni kesel seninle bolup biliyor. Yöne sen ondan korkun yok Putin. Yani özünün hakiki mi, değil mi? Şonu bilemesinler deyip yani analiz DNK deyip analiz var. Şonu ederler, şonu edeymesinler men kimdigimi men dwayniklamın men nälen bilemesinler. Başka adam ekenini demedeymesinler deyip korkuyor. Yani şol bütün dünyaya yarayacak da onu etseler. Şoň üçin hem gatty serhaply hereket edýärler. Şo çemedanıcı bu kıydığı yanına götürüp gidiyor. Ne şeylere. Ne o cevap. Şimdi şu Rusya sanksiya berildi Putin'a. Türkmenistan'a zarar değer mi bunun? Nemesi var mı? Sanksiya diýilýär ol näçinji sanksiya iýen berilip ýör. Bu bir wagtdan beri sanksiya üstüne sanksiya berilýär. Yok aslında Gaga sutunda ol neme diýär? Oňa order berilýär. Tutsa üçin order ýazylýar. Inni gaterbet diýan var, eger Gurbanulyň ya oğlunun kellesi yerine bolsa men bolsam şoň ýaly loser adamlarla dost bolmaryň. Aratnaşyk etmerin. O bir zada bol çeklen bolsa, kontrakt baglaşylan bolsa bir wagt 5 ýyl menen o dowam et biler. Ondan bu bozup bilmersiň. Ýöne duzly çörekli yankal bir ýene ordunda kyşyp bir ýene gujoklaşyp surata düşüşüp ya bile çay içip
Ya bolmasa samitlere gatnap şoň gapdalyna oturarmyň sen? Näme diýe türkmenlerde bir akıl bar. Ýigidi dostundan tana diýe. Ova. O gara ýanyşsaňam garasy ýokar diýe. Senin gapdalyňdaky adam pis bolsa, terror bolsa, näçe miň sana adam öldüren bolsa, sen şoň gapdalyna oturup çaýna gara ýersiňmi? Ýok, men ozam etmerin. Bir bileti urata da düşen oklar köp berde. Ova. Delegatlar bilen, Orsetden baran delegatlar bilen. Menem düşmerin urata. Putin bilen dost bolarmy? Ýok, bolmam. Ine Gurban Gulyňam Berdi Muhammed bilen kelleti işleýän bolsa, dost bolsalar, oňa da belasy ýokar. Ýani oňa da ady gara gider. Soň dünýä, bütün dünýä ýüze urar Türkmenistanyň. Hiç bir işim gatnaşmaz, edilmez. Bileleşip kontraktdan baglaşylmaz. Şu döwlete terror döwlet dip ilan etdiler de bütün dünýä. Russiýa. Türkmenem şoň bilen saçakly sarmakly gatnaşyp ýörse Türkmenem ýdiller, şolam şoň ýaly, şoň bilen emir gatnaşyp bolma diýer. Bütün dünýä ilan etdi terror döwlet dip Russiýany. Öyle diyeyim bir YouTube'da neme gördüm bir program şunda Tacikistan bilen Türkmenistan ama geçti. Şu Türkmenistan'a en sonunda da Tacikistan'a sonra Türkmenistan'a gidip gelen Putin de Türkmenistan'a ama adı geçti. Hemen orada neme politologlar yazıp çizip neme de analiz edip çizatları. Hmm. Mhm. Şeýlerak, hawa. Başga soraglaryň ýok bolsa, Şu uzaklaşmasının hazır beriye Türkiye gelip Erdoğan'a yanaşmasının sebebi şu ben fikrimçe. başga hiç zat däl, hawa. Bir beladan beterde daşarakda durar uzaklaşaly ýan bolmaly. Soňam ýene bir näme bar, soram bar. Şu oligarklar, bu näme adamlar az Türkmenistan'a köp gelip oturmuşlar. Şundan bir habarınız barmy? Ya idil ondan haberim ýok. Ýöne bu predstaviteller var Russiýanyň döwlet agdalary, ýani predstavitelleri, döwlet işgärleri, ýani olar gelýär o arasynda. Ýani Geçen bir de okudum da zaten gördüm ýa yalan bir informasiýa. on ýalyk bolsa ekranyny bererdiler Türkmenistanyň watan satan nime täzeliklerini. Şo watan satanyň dinlemeli köprek watandaşlar. Näçe köprek dinlediňizçe de şonça da yalanlary ortağa çykaryp bilersiňiz. Türkmenistanda Duruşy yalan. bolýan zatlara bolanok diýip berýärler, bolmaýan zatlara bolýa diýip berýärler. Ine şolar ýaly gapma garşylykly yalanlary ortağa çykaryp özüňiz analiz edip bilersiňiz. Şo watan satany köprek görün. Şular şunyalı vatan habarlar bilen köprek hem özünün yalanlarını, özünün eden yanlışlarını ortaya çıkarıyorlar. Doğru. Doğru anna. Vatandaşlar bugünkü gepleşme şeyleri kıyskaça bolsun.